Geçen heftede Men-de pygamberdyryn diýen bir kezzap, bir ýalançy, bir Allaň duşmany Museýleme adynda Pygamberimiz aleýhissalatu wesselame nama ýazyp, Men-de pygamber diýipdi. Indi ol adam Pygamberimiz aleýhissalama nama iberýär we Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam-da şonuň jogabyny iberýär-de. Şu aradäki namaresan, namany elten, namany getireniň gürrüňi. Wa kana Musaýlama la'anahu Allahu azza we jel kad ba'asa bi risalatihi ma'ar rajulayn. Falamma ittala'a alayhi salatu wassalam alayha qala lahuma wa madha taqulani antuma? Musaýlamaň namasyny Museýlemäň iki adamsy Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama täwil beripdir. Hak Resulullah aleýhissalama okap beripdirler we bi özüne pygamber diýýär. Oňa Pygamberimiz nama getirenlerden sorapdyr. Siz näme diýýäňiz diýipdir. Biz diýipdir, saňa-da pygamber diýýäs, oňa-da pygamber diýýäs diýipdir. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Ama wallah, lawla anna ar-rusula la tuqtal la darabtu a'naqahum, a'naqakum, keza fi taryh tabari. Allah bilen ant bolsun diýipdir. Dünýede kanuny beşeriýetde Bir ýörüýän ýol bar, bir madde bar, bir kanun bar. Sefir hiç wagt öldürilmeýär. Nama eltýän, nama getirilýän öldürilmeýär. Beşeriýetde şu kanun bar, ýogsa siz mutlak kafir bolýaňyz, sizi öldürerdim. Ýöne beşeriýetiň kanunynda iki padyşaň arasynda ýa bir iki ulkan adamyň arasynda nama eltilse ýa sefir bolup arada ýöriýän adam öldürilmeliäl diýip bir kanun bar, şonuň üsti bilen men zat degmeýän size diýip bulary ýollapdyr. Bulary ýollaýar we Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam özüniň mübärek sahabalarynyň birinden özüniň namasyny iberýär. Feindema selleme radiyallahu anh en er-risalete kale Museylemetul kezzab Eteşhedü enne Muhammeden Resulullah fekale naam. Emma Pygamberimiziň nama iberen adamsy Ýemene Sana diýen ýere baranda Museýlemetil Kezzap şoňa namany täwil berende o-da okapdyr. Ohm bi musulman sahabaga aýdypdyr, Sen şahadat berýäňmi ki Muhammet Resulullah diýip, aleýhissalatu wessalam. Ol adam aýdypdyr, Hawa diýipdir, men şahadat berýän diýipdir. Biz namazda her iki rekat oturamyzda okaýas. Eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh. Onda ol aýdypdyr, Ewe teşhed enni rasulullah? Fekale, ene asam la esma. Onda maňa-da pygamber diýip şahat bolýaňmy diýipdir. Hem ol aýdypdyr, men eşitmeýän seň näme diýýäniňi diýipdir. Gaýta aýdypdyr, ýaňky kezzap Museýleme la'anahullah. Aýa sen şahadat berýäňmi men-de pygamber diýip? Ýagny şahadat bermeli Muhammet-de pygamber diýip, aleýhissalatu wesselam, Museýleme-de pygamber diýmeli. Men eşitmeýän diýip durupdyr. Ýene sorapdyr, ýene jogap bermändir. Ham Museýleme aýdypdyr, her gezek soraň diýipdir, jogap bermese bir uzwyny kesiň diýipdir. Deslap elini, soňra aýagyny, soňram elini, soňra aýagyny tike-tikeläp, bir mal soýulyp, mal tikelenişi ýanak Bendäni tike-tike edipdirler. O-da şol, Eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh ila en kata'ahu irben irben tike-tike edip, mal soýan ýaly, mal tikelenen ýaly gysdyryp goýupdyrlar uzuwlaryny. O bende şehit bolupdyr. Hylaf etgen zebunlardan zebunlar. Bu dünýä we o dünýä sernegundyr. Eý jemagatlar! Eý ýaş musulman hakylly ylym zamanynda ýaşaýanlar! Günäh mydam günä çekip ýörşüde. Günäh mydam günäh çekýändir. Günäh mydam günäh çekýändir. Ozal özünden Kuran bejerýärdi şul adam. Indi bir günä etdi-de, indi mundan ezafarak gitdi. Men-de pygambar diýdi. Gör, günä günä getirýär-de. Men pygambar diýdi-de, indi jür'et edip, bihaýalygyny artdyryp, pygambarymyza nama ýazyp dur. Gör, günä günä getirýär. Bir ýerde kesmeseň ma, seni dargadyp barýar-da, şu dowzaha oklamasa goýbermeýär-de. Bihaýalyk bilen pygambarymyza nama ýazyp dur. Indi günä günä çekýä, günä günä getirýä diýýärler-ha. Indi näme edip dur? Indi sahabany tekeläp otyda. Şo özüniňkä dogry etjek, özüniňkä dogry diýdirjek bolup, hamana mäkäm durdyk etjek bolup, hafadan hafa bulap, hafadan hafa bulap, hafadan hafa bulap dargadyp barşy-da. Bi indi uly günälerden Bozukdan bozuga eltip otyr. Bärde-de adam şeýle-dä. Meselem, ikindi namazyň töwereginde ýa bazar, ýa başga ýerde bir günä etýär. Indi gözi günä günä getirýär-de. Şo gyz, şo zenana, şo erkek ýa toý, ýa bazar, ýa bir zat sebäpli namazy gal, günä etdi-de, öwelki indi ýene günä günä çekýär-de, indi namazy galýar-da. Ýäşi ikindi agşamsyny ýassysyny okymaýa, okysa-da çalasym okyýa, ýalandan okyýa. Gözde günä günä çekýä-de. Ýa okymaýa, okysa-da çalasym okyýa. Okysa-da yzyndan tesbih sanamaýa, Aýatul Kürsi okymaýa. Olar okysa-da dogry doga edip bilmeýä. Şo eden günäsi zol günä çekip otyr-da. Ohm şo içine agşam ýatjak bolýa, tesbih sanap ýatýa demişi. Bu gün tesbih sanap başarmaýa-da. Şo günä ýene günä getirip dur-da. Ozal dähretli ýatýan bolsa, indi dähretsiz ýatar. Bir wagt ýatjak bolanda, bir haýalyrak, gowrak adam bolup, namazyň kazasyny alsa-da çalasym okaýar-da şo. Ikindi agşam ýassyny öz-özi özi ýygnanyp derrew-de ýatyp galýar-da. Günä günä getirýändir. Şu öwelin fursatda adam ýalňyşýar ki, hiç haýsymyz pygamber-ä däl. Ýalňyşdyň basymrak dönmäň bernamasyna girmeli, salawat okymaly, estagfirullah aýtmaly, bir gowy ýaňa barmaly, hüjrä gelmeli, mesjide girmeli. Sen bir Allaň nuruny bir ýaňak özüň urmaly. Ýogsa o seni sorup, Gadym Alla rahmet etsin, Alla jenneti firdöws bersin, Talaý ahun Tahsirjan mydam aýdardy, Ahanroba demir çekýän ýalydyr, çekip barýandyr günä günäni diýerdi. Allah ruhuny şad etseň Allah Taala ruhuny şad etsin Talaý ahun Tahsir janyň. Mydam aýdardy ahanroba ýaly demir çekýän ýaly çekip barýada. Ine bi men gürrüňden kän kenara çykmaýyn. Eý jemaatlar, bir teberrik Ymam Agzam Ebu Hanifäň dagy ustadynyň döwresinde bir aýdylýan kep barmyş. E aýdylmadyk-da gürrüň ýok-ha. Aýdylmadyk zat galmandyr-ha bi diniň manalarynyň içinde. Näme diýipdirler? Leýsetil la'ne bisewadin yura fil wejh. Welakin innema hiye alla tahruja min zenbin illa waqa'te fi zenbin. Ebu Hanifäň dagdy ussatlarynyň aýtýan kepleri şi. Heý adamlar diýenmişler. Läneti diýdigi, läneti diýdigi Hudaýyň rahmatyndan daş diýdigi-de, şeýtana läneti diýilmeýär. Läneti diýdigi adamyň ýüzi kömür ýaly gara bolmak däldir-ha diýenmişler. Länetidigini biljek bolsaň, bir günähden çykyp, o günäge girýändir. O günäden çykyp, o günäge girýändir. O günähden çykyp, onda o batlakdan girip, bir mysal aýdaýyn-da, bir wagt bir şu Ebu Hanifäň ussatlarynyň döwründe bir beýik alym adam bir batlak. Palçykly, lokurly ýerden ýuwaşjaçykdan köýnejigini çekip ýöräp barýan-da, ýörüp barýarmyş. Şi lokura, şi palçyga, şi batlaga batamaýyn diýip. Ýuwaşjaçykdan barýarmyş, oň bir aýagy batypdyr. Oňam bökjek bolup aýagy-da taýyp mahul içine giripdir. Oňam içinde ýörüp, Heý adamlar diýipdir. Görýäňmi diýipdir. Günäň ozal daşynda gezmek gowy diýipdir. Şi meň şu batlagyň içinde durşum eýni günäň içinde duran ýaly. Owala bir aýagym batdy diýipdir. Soňram iki aýagym batdy diýipdir. Indi içinde ýöräpmen men batlagyň diýipdir. Günä-de şo jüredir diýipdir. Aý bir girip çykaýyn, aý bir ýeňiljek sowaryn diýensiň diýipdir. Emme bir aýagym şu günäge girip çyksyn diýençäň iki aýagyň girer diýipdir. Iki aýagym girdi diýençäň, görseň günäň içinde ýöräp, görseň bir günüň geçendir, şaýat bir keftäň geçendir, şaýat şu günäden bir aý geçendir, şaýat bir ömür geçendir, şaýat şu günä bilen ýeriň eteginde ýatandyrsyň diýipdir. Gaýta aýdaýyn. Adam bir dende bir aýagyny basjak ýaly edip, A ýene adam ýalňyşar. Ozal golaýyndan barmaly-dä. Bir wagt ýaňşanyň bilen aslyn şo günä tamam bolupdyr, geçdi indi. Ýagny şol mubtala bolupsyň, şoňa duçar bolupsyň, şo günäni edipsiň-de, basym bernamaňy sowmaly-da. Ýogsa şo ýene günä getirýär-de. Ýogsa şol ýene günä, ýaňky mysalda-da men öwürläp ýörmäýin. Şo günä namazyny goýýar, namazyny goýsa o namazyny goýýar. Hatda hemmäňiz gowy bilýändirsiňiz, bir gün ertir namaz galsa, ýa çalasym okysaň şo gün öýle namazyňa-da zerer berýär-dä, heýran galmaly-da. Şo gün ikindi namazyň agşama-da zerer berýär. Megeriňki gowy oturyp, toba edip, estagfirullah aýdyp, Allah bilen öz araňy sapça etseň munda zerer bermeýär-de. Hiç seri nist ki deru sirri ez Allah nabaşad. Hiç seri nist ki deru sirri ez Huda nabaşad. Ajyp bir sirler bar insan menen Allaň arasynda. Ajyp bir sirler bar insan menen musulman menen Resulullaň arasynda. Ajyp sirler bar musulman menen musulmanyň arasynda diýdi goýa diýsene. Ine bi betbagt adam Museýleme Pygambarymyzyň nameý beren adamsyny öldüripdir-de. Tike-tikeläpdir. Ýöne bir meseläni ozal-da aýdyldy, ýöne bir gysgaja bir mesele-de aýdaýly. Hudaý etmesin, şu ýagdaý bir musulmana düşse, aýa rugsat ýokmy şoňa Nauzubillah küfür keleme keplemäge. Meselen, ýaňky adam Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam barada şahadat berýär. Eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh diýýär. Indi ol öňünde gyssap duran adam-da, Bol maňa-da pygambar diýip aýt, ýogsa seni öldürerin diýýär. Hökmän-de öldürjek ýa-da el-aýagyňy dograjakdan. Şu ýagdaýda fykh Hanafi näme diýýär? Gysgaja meselesini aýdyp bereýin, ajap diňläp duňyz, Allah iki dünýäňizi abat etsin. Ine Abu Hanifaň fetwasy şu. Gala fil hidaýeti şerife Ve in ukriha alel kufri billahi taala vel iyadu billah ew sebbi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem bi emrin yakhafu minhu ala nefsih ew ala uzwin min a'zaih wesi'ahu en yuzhira ma amaruhu bih. Fe in azhara zalike ve kalbuhu mutmainnun bil iman fe la isme aleyh. Li hadisi Ammar ibn Yasir radıyallahu anhuma. Ymam Agzam Ebu Hanifäň hökmünde eý jemagatlar! Bir adamy gyssalsa küfür kelemäni keple, Allah pygambere bir zat diýmeli. Hökmände tarap ýa öldürjek ýa tikelejek. Ýa urup ýenjip muny hakyldan çaşyryp ölüm ýagdaýyň bäri ýanyna oklajaklar. Ebu Hanife aýdýar, Eşdensiňiz Ammar ibn Ýasir diýip kän urlup ýenjilip şehit bolup enesi, dädesi owalky şehitler Ammar ibn Ýasiri gaty urupdyrlar, ýenjipdirler, hakyldan çaşarlanda agzyna bir biderek kelemeleri alypdyr, oňam muny kafirler azat edipdir. Bu bende-de Pygamberimiziň huzuryna gelipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam-da aýdypdyr, Eý, Ammar, näme habar diýipdir. Ammar aýdypdyr, Şer ýa Resulallah, men-ä zaýladym diýipdir, biderek kef aýtdym diýipdir. Aglaman oturypdyr. Men-ä kän urdyla diýipdir. Ahyr biderek kelemeleri aýtdym agzyma, kafyrlyk kelemeleri aýtdym diýipdir. Oňam pygamberimiz aýdypdyr, Eý Ammar, keýfe tejidu kalbek? Sen şu kelemeleri aýdyp dukaň, kalbyň näme diýýärdi diýipdir. Gale mutmainnen bil iman, Ýa Resulallah, kalbym-a Allaha we saňa imanymda mäkämdim diýipdir. Ýöne dilimden şolaň ýençmelerini aýyrjak bolup-a aýtdym diýipdir. Resulullah aleýhissalam aýdypdyr, Eý Ammar, fe in adu fa'ud. Ýene urup ýenjip şo hetde ýetirsele, gursagyňdan imanyň mäkäm bolsaň, Hudaý kyýamatda tutjak däldir diýipdir. Walakin men şeraha bil kufri sadran fe aleyhim gazabun minallah. Allah aýat inderýär ha şoňa. Bir adam gyssalsa, öldürjek ýa tiki-tiki ediljek bolsa, Küfür kelemäni, kafyrlyk kelemäni agzyna getirse, emma kalbynda iman mäkäm bolsa, kyýamat ýakasy tutuljak däl diýýär. Ine bu bir mesele. Indi hemmäňiziň soragyňyz şu, bi bende näme beýtmändir onda? Ýaňky pygamberimiziň nama iberen adamsy näme küfür kelemäni keplemändir, tike-tike bolup, imanyna mäkäm bolup, dünýeden geçipdir. Ýöne, eý jemagat, men ustadymyz Jepbar ahun Taksirden eşitdim, bir ýaşuly adam Kümüşdepe tarapdan gelipdi, o-da ýaşululardan eşidip, biziň garry ustadymyz, ustadymyzyň ustady Hazreti Saltanmät ahun Taksir we oň ustady Hazreti Ubeýdulla Bezzazy Ors kommunist tutup tike tikeläpdir, o bendede ýaňky sahaba ýanak el-aýagy kesilip, ahyrda iman menen jan berip mäkäm duran beýik pirlerden bolup geçen adam diýip gürrüň etýänmişdikler köne ahunlar we köne hajy dädeler. Sen Hudaýa dil degir, pygambere dil degir diýende Lä ilähä illallah diýip durup eli kesilip, Aýagy kesilip, eli kesilip, aýagy kesilip, ahyr jan beripdir. Garry ustadymyz Allah jennete firdews bersin, Hazreti Fakihi Buzurg Ubeýdullah Bezzaz biziň hüjrämiziň, ustadymyzyň ylym çeşmesi bolan Ubeýdullah Bezzaz Kuddise sirruh. Indi bular näme ol ruhsatdan istifade etmändirler? Indi bir sorag. Ebu Hanife, Imam Agzam Aýdýar, Wa bis-sabri ujire. Ýöne sabr etseň, artykmaç sogaby bar. Rugsat-a bar. Bir wagt agzyna küfür kelemäni agzasa, imany mäkäm bolsa, günäkär-ä bolmaýar. Ýöne men agzyma-da aljak däl, goý tikelensem tikeleýin diýse, muň artykmaç sogaby bar. Ine bi ýaňky adamy-da pygamberimiz eşidende aýdypdyr, Fakad sada'a bil hakky fehani'en leh. Haý, bende diýipdir, hakyň üstünde mäkäm durup jennete gitdi. Nuşe jany bolsun jennet diýipdir. Fakat sada'a bil hakky fehani'en leh. Ýaňky adamy indi Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama habar beripdirler-de, o nama elteniňi tike-tike etdiler diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalam, O Ammar ibn Ýasire-de işgali ýok diýdi. Emma muňa-da aýtdy, Haky mäkäm üstünde durup tike-tike boldy, jennete bardy, nuşe jany bolsun jennet diýipdir. Indi bir-de fykh Hanafiden mesele boldy. Nämäň gürrüňi? Musaýlemetul Kezzap, Ah, betbagt Resulullah aleýhissalamyň ahyr mübärek ömrüne birki aý galanda narahatçylyk döreden adam boldy-da. Iki aý ýarym, üç aý galanda. Hulasa, gysgaraga geçeýin, Pygamberimiz dünýeden ötenden bir ýyl soňra Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň hak halafat döwranynda. Halid ibn Welid Seýfullany bir mantagak iberýär. Iküç ýeri feth edenden soňram Ebu Bekr Sytdyk Halid ibn Welide nama ýazýar. Teberrük birniçelerini okap bereýin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enneke sairun ilel yamame. Ve zalike ahdi ileyke. Fettaqillaha taala vahdehu la şerike leh. Ve aleyke birrifk bimen ma'ake minel muslimin. Kun lehum kel valid. Fanzur ila bani Hanifete iza laqitahum inşaallah fe inneke lem telqa kavmen yeşbehunehu kulluhum aleyk ve lehum biladu vasi'a fe iza kadimte febaşiril emre bi nefsik ve isteşir men ma'ake minel ekabir min ashabi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve arif lehum fadlahum Ve iyyake en tuhalife emri vesselamu aleyk. Felemma intehel kitab ila Halid Seyfillah ve qara'ahu kale sem'u ve ta'a. Ebu Bekr Siddik name ýazypdyr Halid ibn Welide. Goşunyň menen bile Musaýlemetül Kezzaba gaşyn sürersiň diýipdir. Ýamama gaşyn sürersiň diýipdir. Men şuny seň boýnuňa dakýan diýipdir. Eý Halid ibn Welid, Allahdan gorkarsyň, ýanyňdaky goşuny öz ogluň ýaly, özüň-de şolara däde ata ýaly mähriban bolarsyň. Hiç kimi bija gyssamana hakyň ýokdur diýipdir. Eý Halid ibn Welid, sen barýan kowmuň, olar heý bir giň meýdanda oturandyrlar, kiçijik şähermika diýýärmi diýipdir. Şonda Ebu Bekr Siddik arap mantagalara beter ýetikmişdir. Jugrafy ýagdaýdan we dilleri tarapdan we taýfalar tarapdan gaty giňlikden ylmy we hakyly barmyş. Eý Halet diýipdir. Höwri giňeşikde oturandyrlar, gaty ulukan goşun öwüňde bardyr. Gaty işiňiz kyndyr diýipdir. Eý Halit diýipdir. Goşuny süreňde öwünde özüň durarsyň diýipdir. Eý Halid ibn Welid Seýfillah. Goşunyň öwünde ortasynda özüň durarsyň diýipdir. Sagyňda soluňda sahabalardan goýarsyň. Eý Halid! Ýanyňda beýik sahabalar bardyr, olaň hormatyny saklap zol geňeşip durarsyň diýipdir. Eý Halid! Resulullaň halyfasydyryn diýipdir, kefimden çykama diýipdir. Halid ibn Welide name barypdyr, Semu we ta'a, okydym, eşitdim, baş üstüne diýipdir. Ýerine ýetirerin buýrugyňy diýipdir. Uly jeň 10,000 goşun daşyna üýşürip, indi gör, günäň günäň çekşini uly sahabalar bilen indi jeň edip otyr. Resulullahyň hatyby bolan Hatybul Islam Hazreti Sabit ibn Kaýs munda şehit bolmaly. Resulullahyň karysy bolan Hazreti Ubbad ibn Bişr munda şehit bolmaly. We ýüzlerçe beýik sahabalar müteessifana Pygambarymyzdan bir ýyl soňra Museýlemetül Kezzabyň goşunyň eli bilen şehit bolýarlar. Ýüzlerçe sahabalar. Günäh günäh çekýär diýýärler-de. Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam dünýeden geçenden dogry bir ýyl soňra, on ikilenji ýyl hijri kamaryda Rabiul Ewwelde Medine-i Münewwerä uly gaýtadan bir ýüzlerçe sahabalary Hafyzy Kuran bolan beýik sahabalar-da şonda şehit bolýarlar. Şonda Ebu Bekr Sytdyk şo jeňden soňram Kurany Kerimi üýşürip ýazmany beýik sahabalara destur berýär. Jeňgi Ýamamada bärsi 40 beýik sahaba hafyzy Kuranlar şehit bolýarlar. Halid ibn Welid Seýfullah goşuny bilen bile bilýär, uly jeň öwünde bar. Müteessefana köpsi ozal musulman taýfak ah taýfak täsip edip kafir bolarlar. Çon pygambarymyzda dünýeden geçýä, aý biziňde bir pygambarymyz ba, öz taýfamyzdan pygambar bolsun diýip müňlerçe adam müteessefana Allah hiç haýsyňyzy imandan aýyrmasyn murtet bolýaly kafir bolýaly. Ashaby kiram bilipdirli uly jeň öwlerinde bar. Aralarynda beýik sahabalar kepleşýänmişdikler. Hatda Hazreti Abu Huzaýfa şikes aýdypdyr. Eý Kuran okyýanlar! Eý kepleýän kary! Eý Kuran okyýanlar! Eý tejwid okyýanlar! Eý, azançylar, sofular, eý, ahun mollalar! Eý, namaz okyýanlar, eý, musulmanlar, eý, döwre-hatymlara gatnaýanlar, eý, Alla Muhammet diýenler! Hazreti Abu Huzeýfe aýdypdyr, Ýa ahlal Kuran, zaýýinul Kurana bil fiali. Eý, Kuran okyýan karylar diýipdir. Şu gün jeň meýdanynda karydygyňyzy sabyt ediň. O tada awuzyny çekmek bilen karylyk sabyt däl diýipdir. Zaýýinul Kurana bil fial, bu gün meýdanda bellediň diýipdir. Jan orta girdi diýipdir. Eý jemaat men näme muny okyp durun şuny aýtmaly bir, bir ýyla çenli ders boldy diýip goýamaly. Ýa ahlal Kur'an. Owwal ders almalysy ene kepläp duranyň özi. Eý karyla diýipdir. Zeýinul Kur'ana bil fiali. Kur'any amal bilen owadanlaň diýipdir. Makam amal bilen aýak basyň diýipdir. Awuzyny çekmek bilen owadanlamaň gürrüňi däl diýipdir. Şuny bellediň diýipdir. Meýdan geldi orta diýipdir. Sahabalary öldürýän adamlar öwümizde bar diýipdir. Ir musulman bolan Hazreti Tufeýl aýdypdyr. Teberruken men şu gürrüňleri aýdyp otyryn. Indi ýogsa bi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan bir ýyl soňra ýöne Museýlemetül Kezzabyň gürrüňi o betbagt heläk boljak we sahabalar Pygamberimiziň sahabalarynyň derman gürrüňleri bolansoň hyzmatyňyza ýetirilipdi-da. Ýogsa märekäni güýmelýän mejlis däl. Ylym, nur we Resulullah aleýhissalamyň mübärek siraty Berekat we fuýuzat inýän mejlisdir diýip Allahdan umyt edýän mejlisdir bu mejlis. Hazreti Tufaýl aýdypdyr ir musulman bolan we diýipdir menä öten agşam diş gördüm diýipdir. Dişimde saçym syrylýar diýipdir. Agzymdan da bir guş uçýar diýipdir. Bir heleý-de gelip meni ýuwutýar diýipdir. Haý, ýok, meger-de bolsa diýipdir, men özüm ýordum muny diýipdir. Saçym syrylýan-ä men öljek bolmaly, kelläm kesiljegi bolmaly diýipdir. Agzymdan guş çykýanlygy-da diýipdir, meň ruhum uşşagy bolmaly diýipdir. Meni bir zenana ýuwutýanlygy-da, hemmämiziň enemiz ýer, ýerden dünýä geldik, meni ýene ýer ýuwutjak bolmaly diýipdir. Ýagny gabra jaýlanjak, şehit boljak diýdigi-de. Hazreti Tufeýl Dusi sahabalaň beýik şahyry-da şonda şehit bolýada. Allah jenneti Firdöws bersin. Allah şolaň bereketlerini biziň üstümize ýagdyrsyn. Hudaý kyýamatda-da biz günäkärleri şo bendelere mähebbetimiz bolup, hiý bolmasa şolaň atlaryny gowluk bilen agzanlamyzyň hormatynda Hudaý bizi kyýamatda şola bilen bilesin. Ýene şehit bolan sahaba Hazreti Ma'ne ibn Adi. Hazreti Ma'ne ibn Adiň bir gürrüňi bar. Istiabda, Isabada, Bidaýe we Nihaýe Ibn Kesirde we taryhda gelipdir. Heýran galmaly kep. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam dünýeden geçende jawan oglanlar, gowy diňläň. Pygamberimiz aleýhissalam dünýeden geçende sahabalar gygyryşyp aglaşýanmyşdyklar-da, Hä, biz Resulullahdan öwünçäk dünýeden geçsek, indi biz imanymyzdan gorkýas diýip bir toparlar aglaşypdyrlar-da. Şonda Ma'ne ibn Adi diýen sahaba gygyrypdyr. Men höwes etýän diýipdir, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan soňram dünýeden geçeýin diýipdir. Hemme kişi aňňaltdyr, bu näme beý diýýäň diýipdirler. Men höwes edýän, Allahdan isleýän, Resulullahdan soňram dünýeden geçeýin diýýän diýipdir. Bu näme diýdigiň bolýar diýipdirler. Onda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam baka mu'min, musulman, kämil bolup gezişim ýaly, Pygamberimiz dünýeden geçenden soňram-da ýere-gögüňe sabyt edip, Men Pygamberimiz dünýeden geçenden soňra-da musulman mäkämdirin diýip sabyt edesim gelýär diýipdir. Ýöne Pygamberimiziň gözüniň alnynda men musulman kämil. Pygamberimiz dünýeden geçse, imanymy tozallatmajagymy sabyt etjek bolýan, şu ýer-gögüňe sabyt edesim gelýär diýipdir. Şo sahaba-da şu jeňde şehit bolupdyr. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan dogry bir ýyl soňra. Ýene on dagyga wagtymyz bar. We ýene şehit bolan beýik sahaba Hatybul Islam, Hatybul Ansar, Hatybu Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Sabit ibn Kaýs razyýallahu anh. Bir kowum gelende, bir millet gelende, şahyr ýa höwür owadan kepleýän adamlar gelende, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam mübärek özi Kuran okyp şolar dine çagyrandan soňram, indi kep owadanlygyna oklaşjak bolsaňyz, meň hatybym bolan Sabit ibn Kaýs Badr diýlen sahaba. Yslamyň hatyby diýip oňa taryhda lagap berilýär. Hazreti Sabit Hatybul Islam, Yslamyň hatyby bolan, keplände darkylladyp kepleýän, eýweri jarçy, sesi şarkyllap mäkäm kepleýän, belig we fasih bolan dilewar sahaba, o-da şonda şehit bolupdyr. Bir gysgaja gürrüňini aýdaýyn, elbetde ozal-da aýdyldy bu gürrüň. Bir gün bir sahaba Pygamberimiz aleýhissalam baka niçe gün öýünden çykmany gapyny gulplap oturypdyr. Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Sabit ibn Kaýs görünmeýär-a diýipdir. Ýetiň öýünde barmkam görüň diýipdir. Am öýüne adam gelipdir, gapyny kakypdyr. Aýdyberiň diýipdir. Onda Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam seni soraýar diýipdir. Gel diýär saňa diýipdir. Oňam gelipdir. Eý Sabit, näme görüneňak diýipdir. Onda ýa Resulallah, Kur'an indi, aýat indi. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ya eyyühellezine amenu la terfa'u aswatakum fawqa savtin nebiyyi ve la tejheru leh. Eý iman getiren bendelerim diýipdir Allah Taala. Muhammed pygamberiň kefiniň üstüne gaty keplemäň diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Manasy şu. Sure-i Hujurat. Eý iman getiren adamlar, pygamberiň kefiniň üstüne gaty keplemäň diýipdir. Ýa Resulallah, mende özüm sesim gaty diýipdir. Seň sesiň üstüne gaty keplärmika diýip, şu aýat inen bäri öýde aglap durşum, şu maňa aýtýarmykam diýip. Pygamberimiz aýdypdyr, Leste minhum, bel ta'işu bi haýr we temutu bi haýr, we fi hadisin ahar, bel ta'işu hamiden we tuqtalu şehiden we tedhulul jenneh. Wiý diýipdir Pygamberimiz aleýhissalam, Eý Sabyt diýipdir, sen olardan nära diýipdir, sen-ä meň edepli sahabam diýipdir. Sen iman menen ýaşap, iman menen şehit bolup jennete barjak adam sen diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan dogry bir ýyl soňra şehit bolýar. Eý jawan oglanlar! Eý ýaş oglanlar! Taryhda bir gürrüň bar, görüpdim muny sept etmedim ýene aýdaýyn. Hazreti Säbit şo jeňde bir uly gaýgy düşýär sahabalara. Şon kafyrlar gaty kän bolansoň bir maslahatdan çürim yza çekinmeli bolýarlar. Şiýaňky Museýlemäň jeňinde Halid ibn Welid bilen Ebu Bekri Sytdyk sahabalary ibermeýärmi şonda şehit bolýarlar. Şonda Säbit görýär sahabalar bir yza çekiljek bolýar. Şonda hezreti Säbit şo taýda çukur gazyp, aýagyna gum guýdurypdyr, dyzyna çeli. Men yzyma gaçsam, men Resulullahyň ýanynda kyýamat utançly bolaryn diýip, aýagyny gömüp, ölýänçä uruşmana durupdyr-da, yza gaçamaýyn diýip. Men biabraýlyk edip biljek däl, musulmanyň, yslamyň abraýyny gaçyryp biljek däl diýen beýik sahaba-da. Gaýta aýdaýyn. Jeň ýagdaýy gaty gyssaga düşüp, Gaty agrama düşüp, bir yza çekilmeli bolup, agapneşini-de, bir yza çekilmeli bolanda, Hazreti Säbit gygyrypdyr, Biz pygamberimiz baka bijire jeň etmeýärdik diýipdir. Bir pil bir zat bilen çukur gazyp, sahabalaryň birine gum guýduryp, dyzyna çili gömüp, ölsem-de şu duran ýerimde Öleýin diýip, dyzyna-da atyr çalyp, ýanynda atyr barmyş. Bir parça-da dolanyp, duran ýerinde uluşyp, şehit bolup, kefenime-de dolandygym boldy diýip, şo taýda ýykylyp galypdyr-da. Hazreti Säbit ibn Kaýs şo. Jeň, jeň eginbaşy-da barmyş, atyrjygyny-da urup goýupdyr-da, men ştada şehit bolup, yza gaçyp yslamyň abraýyny gaçyrmaýyn diýipdir-de. Hazreti Säbit ibn Kaýs şo. Hudaý Taala belkem adyny agzap, şi ahyr zaman, şi darganak zamanyň içinde adyny agzaýanlygymyzyň hormatyna-da Hudaý kyýamatda bizi hemmämiz şolar bilen bile etsin. Bir bende-de şehit bolýar, ertir bolýar. Indi häzir şu bendäň gürrüňi-de. Bir adam Hazreti Säbiti dişinde görýär. Ýaňky sahaba yslamyň hatybyny. Dişinde görende aýtýar, Heý, falany diýýär. Indi şehit bolan Säbit bir sahabaň dişine geldi. Düýn jeň meýdanynda men şehit bolup ýatykam, musulmanlaň biri meň jeň eginbaşymyň birini sogrup alyp gitdi. Bir nowi häzir ymamdan ejaza alynmany, ýagny meň ol tereke malymdy, ol alyp gitmeliädi diýdigi-da. Be-her hal şony alyp gitdi diýipdir. Özi-de diýipdir, şo goşunyň ahyrynda Çadyry bardyr, çadyrynyň gapdalynda aty bardyr diýipdir. We kad keffe alad-dir'i burmeten we fawkal burmeti rahlun. Şu çadyryň ýanynda meň şi jeň meýdanynda geýýän eginbaşymy goýdy, şoň üstüne-de bir gaplama düňderip goýdy, şoň üstüne-de eýer goýdy. Ýanynda-da at bardyr. Şu meň kefim Halid ibn Welide aýt, meň diýipdir, jeňde geýýän köýnegim alsyn şoň elinden diýipdir. Ve iza kadimtel medinetel munevvere ala halifeti Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem fekul lehu inne aleyye mined-deyni keza ve keza ve fulanun min rakiki atik. Muna Halid ibn Welide aýdarsyň diýipdir. Meň jeň meýdanynda geýýänimi aldy diýipdir, şo goýdy diýipdir. Biri-de diýipdir, bu taýdan, bu märekeden sowulyşyp, Medinä baraňda, Pygamberimiziň halyfasy Ebu Bekr Sytdyga aýdarsyň diýipdir, meň bir mukdar palanyýa bergim bardyr, şony bersin diýipdir. Men bir mukdar palanyýa bergim bardyr, şony bersin diýipdir. Elbetde, bir ýyldan bererin diýip, ýa bir aýdan bererin diýip, o wagtda dolmaka dünýeden ötüpdir. Ebu Bekr Sytdyga baryp aýdarsyň diýipdir, men palanyýa bir mukdar bergim bardyr, şony bersin diýipdir. Palan meň gulumda azat diýipdir. We iýýäke en tekule hâzâ hilm fetudýahu. Eý diş görüp duran diýipdir. Aý dişdir-de diýip men kefimi ýerde goýama-ha diýipdir. We iýýäke en tekule hâzâ hilm fetudýahu. Aý dişdir deýt diýip men kefimi ýerde goýama-ha diýipdir. Oýanypdyr, Halid ibn Welide baryp aýdypdyr. Adam iberipdir, edil aýdan ýerinde üstüne gaplama düňderigli, gaplamaň üstüne eýer goýugly, şuň eginbaşy barmyşdyk-da. Ebu Bekr Sytdyga-da baryp aýdypdyr, Ebu Bekr Sytdyk aýdypdyr, Sabit ibn Kaýs aýrylandan soňram-da wesýet etse, wesýetini ýörderin diýipdir. Hazreti Ebu Bekr Sytdyga baryp aýdypdyrlar. Ebu Bekr Sytdyk aýdypdyr, Sabit ibn Kaýs aýrylandan soňram-da bir kepleri aýtsa, dişde-de bolsa ýörderin diýipdir. Şul aýdýan kepim El-Bidaýa we-Nihaýa we Isabe ibn Hajar mu'teber dünýe boýunça taryh kitaplaryň hemmesinde bar gürrüňde.